Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Saparağa salamu alaikum, Assalamu kemini alaikum. adım. Size de salam. Yiğitler salamu alaikum. İyileşler salamu alaikum. Buyurun. Aleyküm selam yaşlılar, vatandaşlar salam. Aleyküm salam. Yaşlılar. Aydın. İldeşler size de hemmenize. Hormatly watandaşlar. Yadınızda bolsa, bunun bir ay ol Türkmenistan'ın hökümetine 10 punktdan ibaret talapnama bilen yüz tutupdy. Şol talapnamada aýdylýan zatları bir aýyň dowamında Türkmenistan hökümeti yerine getirilmegi barada ve şolardan talap edipdi. Ýöne görşümüz ýaly möhlet geçdi bu aýyň 19-y, ertirem aýyň 20-si häzir şol hökümet tarapyndan şol 10 punktdan ibaret talapnamanyň bir punktdan yerine getirilene demek biz näme etmeli we nähili hareketleri başlamak diýen soru ör boyuna galypdyr. Onu hem watandaşlarymyz ýurt içinde de ýurt daşynda da 20 senden aňyrda näme bolar, biz nähili hareket etmeli diýen soru her bir adamyň öňünde ör boyuna galypdyr. Mesela şu sohbetdeşligi şu zatlara başlasak, Saparağı kemine aydın, avastida biraz pikirlerinizi aytıp başlasanız son iyidini adamlardan näme gelecek soru var olsa eger şunu jogap bermesek onu erteki efirimizde hükmen jogap berer. Onu Saparağı söz senden başlaýar. İyileşler ine soruları näme üçin berdik? Hökümetin öňünde özüm näyle sorulardy. Şu sorular ilk hökümetin birinci yetmeli işi onu yetmeli hiç ili bahana yok. Şu soruları yerine getirmeyen hükümet yok. Burada demek şu hükümet yok. Bizim esasi maksadımız Türkmenistan'la hükümetin yokluğu. O hükümet strukturasının yokluğu. Şol yani bu nädik günler köp wagtdan bäri döwleti bir çete dilýär, ýani türkçesi bir yani birleşen jenayet toporum ya bir adam o tapaw yok ýöne ýurtda yani Türkmenistan'da hükümet diýilen guramaň nam nişany yok. Biz şonu tuğud edecek ol. Halkın öz gözü bilen görsün. Korkup görün dağıtlarının düğünden başka dağıtlarını hükümet devlet strukturasının yoktuğunu öz yerleri bilen biz yok deyip tuğud ettirecek olduk. Şonu ne ediyeler ettiler. Bundan sonra ertiden başlarsanız devam etmeli. Biz yurdumuzu harar etmeli. Şu tayda konstitusyon kuruluşu dikeltmeli. Devleti dikeltmeli. Devletimiz öňüm bir tapar yarım tapar soru verdim. Köp wagt bundan öň elinizden giden sizi ýa-ni tahnalaryň oýunlar bilen manipulasiýalar bilen propaganda bilen beýniňizi çaykap görürler, yup görürler. Sizin yurdunuz elinizden giden inni şonu kaytarıp almalı. 60 para dendi daşınna odan içine girip bilmesen devlet senki o. Şonu bir gözüňde getirin. Yani koronavirüs bahane diýerler de, koronavirüs ve tersine halkyny içine salýandyr. Dünýäň hemme devletleri şonu edendir. Diýnedik göräýin. Yani kanundur, borcudur, yurdun, devletin, hükümetin borcudur. Bunlar olsa tersine ettiler, hem meclisine. Yani şoň üçin sizin hükümetiniz, devlet kuruluşu yoktur. Biz şunu subut edecek ol demettik, ne öğünlerin subut ettiler şunu. Doğru zaten. Şoň üçin vakt verdik, may verdik.
pikirlensinler. O kıyınçılık bolup bile her hökümetde de döwletde de o hiç bahane koymadı yalak biz şulara wagt berdik de. Ben aýtjam şu doğrulukça. Ýigitler sizin goşşaklaryňyz barmy? Aýdyn kemini. Ben aýdaýyn bir zatlar hazır. İldeşler bu taýda iň birinji ünüs vermeli bir mesele boljak da bundan soň ine ýanky saparaň aýdan var. Karşı tarapda o döwlet ýok, ýöne guramaçylykly jenayetçi toporu bolmaly. Başka bir nemesi ýoksa bir şekilde tutup dur. Eğer bu döwlet olmayan bolsa onda diňe şonuň ýalyk bir topor bolup bilýär we munyň bir näçe suwutnamalary var. Yani bir näçe diýen gereginden köp suwutnamasy var hatta. Indi bundan soň indi ertirden başlap ertireçeli indi bitmejek belde şu taýda 10 nemäni maddany görüp dursunuz. Şu taý 10 maddanyň haýsy maddasy yerine getirildi. Yani soru işareti yani halka yani ildeşlerimize soraly bunu. O aýtmana, jogap bermäne de gerek ýokmu kendiýen buna? Indi şunu etmenligi üçin biz hem bir zatlar etmeli bolýas mejbur. O biz şol etjek zatymyza karşı şu taý ünüs beriň bizim etjek zatymyza karşı hökmany suratda birinji nowatda manipulasiýa bilen nemäni ulanmalydyr bular. Provokasiýany. İkisi bile gelýändir. O provokasiýa bilen manipulasiýanyň nemesini maňa sorasaňyz tapagyny biziň häzirki ýagdaýymyzda bir ýumşak bolýar. O manipulasiýa o akylly bir şekilde ýa-da akıllysyrap etmek bolýar. Provokasiýa da o terbiyesiz bir şekilde bozmak bolýar. Bu bularyň atlaryny o dogry goýmaly. Sapara aýdy, problemanyň adyny dogry goýmaly diýip, ýoksam çözüp bolanok diýip. Biz hem indi bundan soň çykjak problemanyň adyny häzirden goýýas. Öňem bir kezek aýdyldy, ýöne edil ady goýulyp aýdylmady. Şonuň üçin o ünüs verilmeli meselenin biri diýip ünüsüňizi çekjek boldum men şoňa. Men häzir aýtjam şu. Aydın sen bir zatlar aýtjak. Menem aýdyp geçen şu hökümetiň ýanky berdiňde olaryň birinji bahanalary biziň habarymyz ýok, bilemiz ýok diýmekleri mümkin. Ýöne olaň habar bardygyny bilýäs, gerek bolsa suwd edip bererse şoň ýaly bir näme çyksa da, yani biz bilemiz ýok, habarymyz ýok diýende onu suwd edip bolýar habarlaryň bardygyny. Ondan soň ýene bir zat aýdan şu hökümet biz näme üçin Türkmenistanyň döwlet guruluşy, hökümet guruluşy ýok diýip aýtýar. Sebebi hökümet olmak üçin o işi vardır, vezifesi vardır. Şonu yerine getirmeli edil döwletem, şoň ýaly döwletin aýry-aýry pudoklary vardır. Her haýsam öz işini yerine getiren wagty ýa-da şu işlikler yerine ýeten wagty şoň ady goýulýar da, kimligini aýdyp bolýar. Indi Türkmenistan şertlerinde vatandaşlar biz aslında şu wagtda şoň günümizden kän bir nägile bolmada hakkymyz ýok. Sebebi indi Türkmenistanyň hökümeti ýa-da özüne prezident diýen adam şo däl de özüne prezident diýip ýalanyny gürläp bilýän adam, ogry däl adam ogry diýip bilýär, terrorist däl terrorist diýip bilýär, watan dönügi däl de watan dönügi diýip aýdyp bolýar. Ol sene ýem eden işine bagly däl. Ine hökümet özüne hökümet diýer, etmeli işlerini eden ok ýöne hökümet diýip bilýär. Şoň üçin sen ogrylyk etmeseň sen ogry bolup bilýän. Dönüklik etmeseň duşman bolup bilýän, watan dönügi bolup bilýän. Ne şolaň hökümetiň ýanky ulanýan nämeleri bardyr. Özlerine yanlış at koyan olsa diýmek hemme de yanlış at koýarlar ýa-da yanlış işleýär hemme zat düýünden. Biziň hem berde ýene bir näme bar da ýene şu hökümet näme üçin borçlaryny yerine ýetiren o. Hökümet ýa-da prezident olan etmeli işleri borçları var. Özem az adam däl, aňsady işem däl, oňa da düşünýäs, aňsady işler olur. Ýene şu zatlar hiç kaçan edilen ok. Bular hemişelik günlük edilmeli işleri yazıldı da 10 maddede. Indi şonu soru var yankı edip bilen ok mu ya da etçek bolan ok mu? Şoň ýalyrak sorok var. Ukyby yetmeýänem bolup biler şu wagtdaky sebäbi adyny näçe hökümet diýip aýtsalaram, şol guramaçylygyny gurnap bilmedik ýagdaýynda o işini yerine ýetirmek mümkin däldir.
Türkmenistan'da da şu wagtky ýagdaýymyz şoňa getirýär-de. Yani adyna ýalňyş koydular. Ne şoňa mafia diýsen ýa-da terrorist diýip at goýsaň dogry bolýar. Edil şolaň etýän işini edýär-de kellesine gelen zat edip görler ýa-da özbek biýdine, diňe özbek biýdine başga hiç hili konstitusiýa da ýok olar üçin, watan da ýok olar üçin, halk millet de ýok olar üçin. Ýoksam şol diktator bolan ýagdaýynda da aýdaly halkyny alada etmegem däl, bir eden işlerine jogap berip bilýän diktator ýa-da öz kellesi işleýän bir diktator bolsa ýa-da bir azrak nämesi bolsa da şu watanyň nämediğine düşünýän adam bolsa ýene onu birazcık bir kabul edip bolýar-da. Ýöne bularda şo adam ýok. Edýän işler hem näme ine gitgide vatandaşlar Türkmenistan ýagdaýy agyrlaşyp barýandyr. 30 ýylda üns berip göräýin, ýyl-ýyldan ýagdaýy agyrlaşýandyr. Önümüzdäki ýyl eger şunu biz düzeltmesek, önümüzdäki ýyl has erwet boljakdyr. Ýaşaýyş şertlerimiz erwet boljakdyr. Indi o zatlaryň ýanky jogapkärçiligi kimin üstünde, hökümetiň üstündemi ýa-da halkyň üstündemi diýen soraw gelip çykýar-da. Oňa da şunu ýalyrak men jogap bereýin. Şol hökümet şu taýda näme olsa, näme etse de sen şonu aýyr, türme was, ýok et, tapawdy ýok. Ol eden ýanky jenaýatlaryny eden betbaçylyklaryny halka ýetiren ziýanlaryny ýagna bilen alyp gidip bolmaýar ýa-da oň bilen uğradyp bolmaýar. Şoň eden zadyna da biz ertirki gün biz hem bolup biziň çağalarymız, neslimiz hem hatta şolaň hemmesine jogap berer. Olam ine wagtyň sorayan jogabyny bermeli bolar gynansak da. Ýogsa şo zaýalanan ýerlere düzeldip bermejege belli ýa-da düzeldip bilmejege belli zatda. Ertirki gün sen näme iýişjek? Çağalarymız näle ýaşaýjak? Ne şol berilen ziýanlar var, ýene 30 ýylyň dowamında berilen ziýanlar var. Ine şo zatlary şolar düzeltmeli bolar. Eger gowy ýaşamak isleýän bolsa, watanynda şo watany aýakda tutmak isleýän bolsa, şo zatlar düzeltmek bolar. Ine bizim hem borcumuz şo zatlardan geçýär aslında. Ine şo zatlary, şol ýalňyşlyklary düzeltmek bolýar. Indi bärde şoň ýaly zat bar. Eger kimdir bir ýeriň eden ýalňyşlygyny ertesi gün halk düzeltmeli bolýan bolsa, diýmek bu işte iň uly jogapkärçilik kimde? Halkda var. Sebäbi beýlekler mysal üçin öler gider, onu tapawdy ýok. Ýöne halk diýilýän näme ölenok da ol. Neslin dowam edýärsen iýzine. Şoň üçin ine ertir däl soňky gündäki çykyşlarda da vatandaşlar size de ýanky kanaldaky nämeleri görmeňizi, çykyşlary seretmek, öz sorawlaryňyz olar, teklipleriňiz olar, ýani şu zatlarda aktiv olmaňyzy haýyş edýäs. Sebäbi halkyň ertirki gün näle ýaşajagy diňe halka we diňe halka baglydyr. Onu başka birine günahını yükläp bilersiňiz, ýöne izinden geljek wagtyň berjek jezasyny onu başka birine geçirip bolmaýar-da. Sebäbi wagt bilen gürleşip bolan, gürleşjek bolup gördük däli diýdiler. Şoň üçin ine şu zatlary üns bermeňizi haýyş edýär sizden. Ýani kimine aýdyşy alan manipulasiýalarym hökmen suratda bolar, bolmalam oňa garaşýarsan biz manipulasiýa da bolar, beýleksen bolar ýöne. Olara da ýani düşünmek bilen aýdaýyn, düşünmek bilen ýanky ýyzarlamak hemmeňizi şu zatlary bir ölçep, düşünüp, analiz edip soň karar bermeňizi sizden isleýäs-de. Owa kimine? Ya şu taýda ýene bir näme bardy, maksat şu taýda bir ýyl, ýani 1,5 ýyla dogry girdik-de, 1,5 ýyla dogry girilendäki maksat näme? Gurban ulyny aýyrmak däldir diňeje. Ya-da o Gurban ulu oğlunu yerine koyacakmış däldir mesele. O bolmandan bol oğlunu koyar, yani bize sorap duran oğul haçandan verem. Doğru değil mi? Niyazov bolsa da öňe aýdypdym, Niyazov bolan bolsa-da o yerine oğlunu koyardy. Ýöne näme boldy? O Niyazowyň yerine Gurban ulu geçdi. Näme bilen, agdarlyşyk bilen. Indi o Gurban ulu geçenden soň oğlu gelmesin diýilen ýaly näme gönüpdirjek bolýarlar. Ulu problemanyň kijejek bölegine halkyň ünsüne gönüpdirjek bolýarlar. Edil pasport meselesi ýaly. Ýeldeşler ine şo nämeleri gowy seljerip bilmeli. Pasport bizim asıl problemamız däldir. Asıl problemanyň çykaran netijesidir. O
Gurbanulyň oğlunyň näme geçmesi, yerine geçmegi asıl problema däldir. Asıl problema şo taýda diktaturanyň durmagydyr. Biz şo zatlary gowy eljerip bilsek, ýani ünsümizi asıl bermeli ýere berip bilsek, şo taýda netije alarys. Ýanky manipulyasiýa, provokasiýalar aýtdym ýa. O manipulyasiýa ýumşak şekillidir. Ýanky ine Serdar Berdimuhammedow prezident boljakmyş diýilen näme bar ýa? Hakykatdan bolup biler. Ýöne biz şo bolsa da o ýa-da Gurbanulyň özü bolsa da ýa-da Raşid Meredow gelen ýagdaýynda diýeli hatda. O şolar gelen ýagdaýynda da biz olary däl tutuş şolaryň sistemasyny ýagny diktaturany aýyrmana näme bolmaly? Gönükmeli hemmämiz. Halk o ýa-da şu işleri etmek isleýän, aktiv atnaşmak isleýänler hemme değişil de. O gyrada duranlara da şonu aýtmaly hökmän suratda. Iň soňunda olan baryp şo watanyň çöregini ýejek, onu olan bir hakykat. Şonuň üçin nämeden uzaklaşmaly däl, maksatdan uzaklaşmaly däl. Ine manipulyasiýa da şona edýändir. Maksatdan uzaklaşdyrýandyr adamlary. O yumşak bir şekilde yani pasport problemi ama hava hakikaten problemi. Çözülmeli mesele mi? Elbette çözülmeli. Yani senin o taýda öýüň yok bolsa, yani watanyň yok bolsa, o pasportly meseleni kime çözdürjek? Ya da mesela yine Daşary işler ministri diýil ya da o hem Türkmenistan İçeri işler ministrliğine de bağlı bolmaly bu pasport meselesi, migrasiýasynyň ýene bir zatlaryna hökmän suratda bağlıdır. Yine şol guramalar yok yerinden, yok da bir şekilde alıpdyrys biz pasportu. Ýöne şol sorawy da olsa şonu ýurduň daşynda alıp bilmeýänligimizi gördük. Yine şo zat tutuşluğuna problema ýöne asıl problema döwlet guruluşynyň ýoklugundadyr. O döwlet guruluşynyň problemasyny çözmek üçin döwleti gurmaly. Biz şo zatlary dogry bellesek, şolara dogry gönüksek, biz bu problemalaryň hemmesini çözýäs. Iň soň görürsüňiz, ine alınan ýurt diktatorun elinden alınandan soň diktator oyuncak zat eken aslında deyip kijejek bir oyunun bir bölegi ýalak bolup galar o. Şu wagt keşfetmedik yerini birinci eze keşfedeňde hem kıyın bolýar hem wagt nemesinde köp neme diýe, köp wagt alýan ýalak bolýandyr. Ýani öwrenşenden soň, düşünüp başlandan soň o mesele aňsatlaşýar, ýönekleşýär. Ben şu an aýtjakdym, ýanky manipulyasiýa baradaky nämeni we maksadymyzyň aslında nämeligini düşündürmek üçin. Emine men biraz üstüne ýetireýin. Adamlar halayık sizin durmuşuňuzy, ýurduňuzy, döwletiňizi üýtgetmek diňe sizin isleňiz bilen edilip bolýandyr. Şoňa düşünmeňizi aşağı çyzyp gaýş edýänler. Size gerek bolmasa her biriňize bu zady edip bolýan näler? Sizi durmuşuňuzdan düzedip bolýan näler? Ýurduňuzdan düzedip bolýan näler? Döwletiňizden düzedip bolýan näler? Siz islemelisiňiz. Siziň şu jogapkärçiligdir. Bizde şu ýurdu, döwleti düzedilip biljek aklam bar, bilgem bar, tejribe de bar. Gerek bolsa adamam tapar. Ya o da var. Ýöne siz islemeseňiz şolaryň hiç biri edilmejekdir. Şoňa gaty gowy düşünüň. Bu siziň hemmäňiziň, her biriňiziň özüm ýeki özüňiz däl, siziň gelecek çağanyň öňündäki jogapkärçiligiň. Bu esker bolsun, orgun işgär bolsun, döwlet işgär bolsun, daýhan bolsun, doktor bolsun, tapawdy ýokdur. Bekçi bolsun. Siziň gelecekki nesiliňiz üçin ediljek bolýandyr. Bunu her bir adam edip bilýän näler? Ýöne gerekli tejribeli, ilmli, bilimli, şu
işi başaracak tecrübeli adamlar var, toplap bilýär, edip bilýär. Özüm iň soňky şansyňyzdyr. Şundan başga sizin şansyňyz ýokdur. Şu döwlet, şu millet ýok bolup gitýär. Oňa da ne gerek bolsa garanti beren ben. Men 30 ýyl mundan oňam sizin şu duruşuňda geljeňizi aýdyp geçip aşaňçydandyr. Bu diktator däldir bu neden. Bir adam däldir. Şonum göreňiz ok. Şuňam görüp bileňiz ok. Hemme günäni iki adamyň üstüne neme diýäňiz? Ýok, beýli däldir. Sizin şu güne gelmeňiziň duşmanyňyz töwereňizde gelip göründir. Başyňyzda gelip göründir. Günne de görýänsiňiz. Ýöne gözüňiz kördür. Ve beýniňiz 70 ýyl, soňam 30 ýyl ýuwurup gelýär. Ýuwurmaly da kömek edýär. İş dünýäsi bunu bu işe gatyşyp bilen ok gatyşanan däldir. Bunu ýanky el galam tutýan o dörejçilik adam diýen adamlar eli bilen o üç gurulnurja orgunlaryň eli bilen sizin beýniňiz ýuwulýandyr, ýuwulandyr. Onuň siz duýuňyz ok. Şonu biz görüp ýör. Men şoň üçin jogapkärçiligini sizem üstüňize almalysyňyz. Aşyňa şaňda eliňi goýmalysyň. Bolmanda barmaňyzy goýmalysyň. Gyrada oturup han şular näde ýakan, han bir seredel diýsen, duşmanyň birinjisi özüňdir. Öz çağının oňuny ben oňuň bäl. Özüňden önün çağan oňundaky duşmanyň. Şular ýalak ýagdaýda arkaýyn oturup hani görölü de Türkmeniň çüýrük nemesi bardyr. Häsiýeti bardyr. Türkmen kümsük diýilýändir şoňa. Duşmanyň şolardyr. İlki. Şolardan ýanky halk patlagatynaky oturýan takkally, telpekli, ellesi boş adamlar çykýandyr. Şolarsyňyz. Şolatlara düşünmeseňiz, belaňda bir adam iki adam däldir sizin belaňyz. Özüňizdedir, töwereňizdedir, ýanyňyzdadyr, beýniňizdedir. Şoň üçin şunun aşaňçylyk ýatlady. Ýani size gerek bolsa edip bolýandyr. Gerek bolmasa her bir ýani size el uzatjagam, bu işi edip biljek adamam teterrämek etsin diýär. O haklydyr. Durmuş olur ýalak ağacıdır, gadapdyr. Hayat bir ardan zat däldir. Mene bu tordum kemine. Baliýa onu aýdyň söz sorýar. Aýdyň aýdy ber. Mikrofon yapyp şo ýankı kemine näme meselesine girdi, pasport meselesine. Pasport meselesi vatandaşlar o ýörit edilýär. Pasport vermek kıyın mesele diýip pikir etmen, onu üniversitetdäki okup beren okuwçylaram edip bilýär da ol işi. Yani işin men ansatyny aýtjak da. Ya da çıktajysı, hiç hili çıktajysı yoktur. Onu yine sizden alýarlar çıktajysyna. Onu isleg yok, şu pasport etmek. Onam näme üçin etdiler, oňaly problemalar köpdür Türkmenistanda çözmek, ören ansatdyr ýöne çözen oklar, görmen ya da görmedik sirep ýaşaýarlar. Näme üçin ýine ertirki şu oğluny goýjak bolar, oğlu haýsy mesele köp adamlaryň arasynda ýaýran bolsa, men şonu men çözýän ýalam edip görkezер. Pasport çözmek näme ol? Başlan vatandaşlar, biz 21-nji asyrda ýaşaýas dämi? Bu pasport meselesi o 100 ýylyň belki problemadyr ýöne şu wagtdaky dünýäde pasport problema däldir hiç hilem. Ýöne eger halk problema diýip başlasa ýa-da onu ýörit edýärler ýene pasport bolýa problema ertir biri çykar men pasportumy çözjek ýene meni prezident saýlaň diýe. Onam saýlaýarlar da pasportumuzy çözýärmiş diýip. Ýöne köýüne nämelere edip bilýär onu. Hatda şu azı harit satyan magazinler var. 4 tane magazin açıp bilen olsa şol adam. Yine şol adamı bar pasportu çözüp verdi. 4 milyon halkın vardı. Gönü çözüp veriyor. Bir ayın içinde hemmesini pasportunu öpçün edip biliyor. O pasport mesele değil. Hiç hile. Yöne şonu ne için problemi alıyorduk korkaca hem yerde. Hem için hükümet şonu problemi alıyorduk korkaca. Ondan başka yüzlerce şonu problemler vardır. Onu çözmek için ben aydayım. Hatta sen okumaya da gerek yok. Üniversite kutamaya da gerek yok. Bir 3 ay kursunu al. Şu pasport meselesinin 3 ay. 3 ayda sana şoň näde edilýänini öwretip bilýärler. Şoň bilenem sen üpçin edip bilýän 5 milyon halky. Hiç hile özen problema näme bolmadan edip bolýar da ona.
Yani şol näme üçin saklaýarlar? Ine ertirki gün saýlawlar bardyr ýa-da saýlaw etjek bolýandyr bular. Ine şo taýda biri çykyp öňüňizde men pasport meselesini çözüp bererim diýer. Problema diýip düşünseňiz şo zady, olaram problema çözýäs diýip aýdar da. Aslında o problema çözmek değil, pasport vermek bolsaň borjun sen etmeli işin. O özüm ýanky bir ridawa işlerden biri de oň ýaly bir näme iş däl o. Kahramançylykly iş däl. Şonu aýtjak boldum. Başka da kän vatandaşlar oň ýaly problema diýip aýtýarlar, size ýöne problema däldir. Hormatly vatandaşlar, ine şumal diňläp oturýarsyňyz. Edilýän söhbetdeşligi özüňiz oturuň netije çykaryp şu aýdylýan sözlerden hemen bärde goşmaça bir zat aýdasam gelýär. Ine şol 10 punktdan diýip alsagam bolýar, 10 maddadan diýip aýtsagam bolýar, şol owarat talapnamany biz hökümete sen ol Gurban ol Berdi Muhammedow tahtyndan agdar ýa şoňa garşylyklaryň hereket et ýa öz eýleýän döwlet wezipäňe hyýanatçylykly hereket et diýip aýdymda. Sen hökümete ýüzlerimizde siz öz eýleýän döwlet wezipäňize laýyklykdy etmeli, sizin yerine yetirmeli borcunuzu yerine yetirin diýip şol etmeli yerine yetirmeli borcunun içinde edilmeli işlerin sanawy var şol 10 maddada. Olar şonu edämel, olar şo zatlar etmek üçin işe ýa wezipä çağırılan menejerler, olar döwlet halkyň adyndan aýlyk töleýär, döwleti dolandyrmak üçin ýa halkyň durmuşyny gowlandyrmak üçin. Ol bolmasy şeýle. Ýöne olar tersini işläp ötürler. Ýöne şol ýagdaýda da biz olardan eden talabymyz öz eýleýän wezipäňize laýyklykdy borcuňyzy yerine ýetirin diýip aýtdy. Ol döwletiň konstitusiýasyna garşy edin, prezidentine agdaryň, ýene-de bize kömek edin. Ýok, olar ýagdaý diýmez. Öz borcuňyzy yerine ýetirin diýip. Ýöne gördüňiz-de. Geçen bir aýyň dowamynda şu jinnet ýarlaga meşetmedi, halka ýa döwlete peýdan. Ondan sonra ýa çykýardy. Näme üçin olar o wezipäni saklap otyrlar? Näme üçin olar özleri ministeriýa hökümet diýip atlandyrýar? Ine tapara dowraýdy. Biz şu zatlaryň, şu talapnamaň üstü bilen diňe bir Türkmen halkyna da dünýä jemgyýetçiligine suwut edip berdik. Şu taýda hökümetiň ýoklugy. Hökümet ýok bolsa, şol döwleti saklap oturan döwlet strukturasynyň ýoklugyny anlady. Bir adam ähli hakimiyeti öz golasyny yerine ýetirjek hakimiyetiň ýol başy şol bir aý berini ol ýa-ni kanun çykarjy goramagyň ýol başy özi Qadiýeten bilen aýak astynaky ýatan adamlar konstitusiýa bilen bilelikdi. Diýmek döwlet ýok boldy. Ine şonu hem size suwut edip berdi. Okan görüm tanyşyň ýene bir gezek. Şol 10 punktdan ibaret talapnamada näme bir yerine ýetirilmelik bir kyn wezipä bar şo taýda. Bir seredin olaň borcu şonu etmek watandaşlar. Ol şoň üçin şol işe çağırly şo ýerlere. Diýmek şonu etmeýän bolsalar olar ne sizi fiiliye, ne döwleti, ne de özüň fiiliýän adamlar. Hiç olmany alýan hakyny halallamak üçin şu işleri etmelidiler. Etmedi. Indi näme etmelidiň soraw bar da biziň hemmamyzyň öňümizde. Şu punktlar hökmen yerine ýetirilmeli. Eger döwlet bir adaty ýagdaýda hereket edip durjak bolsa, işläp durjak bolsa, funksioneruni diýilýär da ortalyny. Ýöne şol hiç bir mehanizm işlejek gal, şu zatlar elementar zatlar yerine ýetirilmeli. Indi şol zatlary kim etmeli? Halkyň özü etmeli bolupdy. Halk kim etmeli bol? Halk özüniň wekilleriniň üstü bilen. Ýagny bizine döretdik Milli Halat Ediş Komiteden. Ýene şoň üstü bilen gerek we degerli strukturalary döredirse şoň üstünden biz hereket etmeli bolar. Başga bizde çykalgy ýok diýip gazap etdi. Sebäp eger hökümet işlemejek bolsa, prezident borcuny yerine ýetirmejek bolsa, konstitusiýa kepili bolmajak bolsa, onda biz näme diňe Allah sagyn oturmalymy? Onda biz haçan hereket etmek. Ýene soraw bardy her birimiziň öňümizde. Olam diňe biziň özümizde degişirler, ýa biziň nesilmizde degişirler. Gelecekki nesilleriň hatyrasyny, aktyk çoğuluk, ýugluk 70 nebere barýança. Şo döwlet toprakda bolmasa diýmek biz millet hökmünde de bolmaýat, ýitik gidýät ýerin ýüzünde.
O toprağın bitip gitse görünüp dursa o satlıklığın eline cenayet toprağın eline. Yine de gelecekteki şol toprağın aşağına yatan 12 trilyon dolar bular rahat yatırınak. İçindeki haramxorların daşına akılırım, şol baylıkları göz kızdırıp otururlar. Şutayda bizim halkımızın akıllı başlı hareket etmesi gerek. Şoňa da biz sizi çağırýar. Bu nahil hareketler var, nahil işler ýola goýulacak. Indi ertir 20'si, şoňa çykaly onun aňyrda etapma etap ýygy giderli çykyş eder durar, günlük aýdar durar, nämeler etmekçi bolýar, nahil ýollar bilen etmekçi bolýar. Oy onu hökümetem bilsin estin, onu sizem vatandaşlar görürsünüz, estersiniz, bilersiniz. Men kıysaça şunu aytmakçı boldum. Başka koşak aytacak zadınız var mı? Sapara, kemin. Yok, tavula, kalmrat, tavul sözlerin için. Onu näme şuwlukça şu yerde tamamlaydın. Ertik gurrumuzy, söhbetleşigimiz dowam ettirip Doğru, kalmrat. İyileşli. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta görüşelim, sağ oturun. Ertik söhbetleşigimiz nasip bolsa dowam ettirip. Hemmäňiziň öýüňize sağlyk. Sağ olun vatandaşlar. Vatandaşlar sağ olun. Akşamınız hayırlı.